ballar Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam birun sahabalarının arasında aydıptır. 3 gıdık qıygırıp aydıptır. Arabisini okuyup vaktini almayın. Ey sahabalarım, size aytmayım mı men in gowriyan adamım? O kıyamet mahşer meydanında men düýbümde oturacak adam aytmayım mı size deyipdir. Hey, wurgen adam bolmaly bolýar. İn men gowriyan adamım, o kıyamette mahşer meydanında men kaptalımcığımda oturacak adam deyipdir. Subhanallah, bitir olu konu keramet hal. Ayet ya Resulallah deyipdirler. Peygamberimiz birce kef aydypdyr. Ahsanukum ahlaqan, kim hoş ahlak bolsa men ýanymda oturjak kıyamette deyipdir. O hoş ahlak diýen näme? Görene salam salam deyip daşardaky adamlara palan dinany açyk kılýar, palan adam açyk adam aýt diýdirmek şomy hoş ahlaklyk. O däl. Peygamberimiz aydypdyr, hoş ahlakyň üç alamaty bar diýipdir. Indi şoňa gireýin. Ta'fu amman zalamak, tu'ti man harramak ve tasilu man qata'ak. Her kim sana zulmetse men geçtim diýip. Hoş ahlakyň alamatynyň biri. Men anaň ıza berýär. Adamsa ıza berýär. Enatasa ıza berýär. Qyyn zat ki, qyyn bolsa peýgamberiň gapdalyna turýan kıyamatda. Geçtim mi? Zol ıza berip tahammül etdi. Geçtim. Geçtim. Ta dünýeden geçýänçe men afw etdim. Şonu başarsan bir şu kıyamatda peýgamberimiň gapdalyjynda turjak. Ul awwalin ahirin gözde oturjaklar diýipdir. İkincisi tu'ti man harramak. Ol başarsa hamkaryňmyşdyk, içeriňdenmişdik, dostuňmyşdyk, seni çykarjakdan, aýaňdan kakjakdan, seni zaýlajakdan, seni hafalajakdan, seni zaýa etjekden, hulasa sen barnama sen ýerinde geçip. Sen hiç sat etme, sen ona gowlugyň getir diýipdir. Ve tu'ti man harramak. O sen mahrum etjek, sen gowlugyň getir diýipdir. Üçüncisi ve tasil man qata'ak. Dogony wa, enatası wa, erhili, ogulgy, hemsaýa ya beýleki musulmanly bahanazar kepleşikden seni bahanazar bol kepleşikden bolýardyr. Şu üç ahlak bolsa kıyamatda men düýbümde turjak diýipdir peýgamberimiz. Azada diýen.